Ýagty salar gider zulmat tününne. Meniň sahip cemalymny gördüňmi? Bahar eýýamynda, heyhat gününde meniň sahip cemalymny gördüňmi? Ankaspat turup hak diýip kalkan goş, gijesi terekdir, günnüýdi behoş, redaly, jindeli, egni harkapuş, meniň sahip cemalymny gördüňmi? Gan edipdir pelek bagrym pırakda, elmidam gezermen yar diýip sorakda, Käbe etrapynda, Şamda, Irakda, meniň sahip cemalymny gördüňmi? Haremde, Gypçakda, çynna-maçynna, asmanyň üstünde, arşyň içinde, yklim degresinde, pelek burçunna, meniň sahip cemalymny gördüňmi? Aşyklar hakynda, Gulzum döwründe, Qubbatul Islamda, Ceyhun bahrynda, Sidre sahrasynda, İsa şehrinde, meniň sahip cemalymny gördüňmi? Hazret Ali etgeç, älemge dawy, kapdan kaba düşdi, Hedretiň çawy. Ya yklim eýesi, Ahmet Yesewi, meniň sahip cemalymny gördüňmi? Mesken tutmuş, Gara dagyň burnuna, Ali'nin mülkünne, İsa ornuna, Yerin arkasynda, göwüň garnynda, meniň sahip cemalymny gördüňmi? Mağtym uly çeker, yarın gamyny, gezip tapa bilmez, roy zemini. Ya ady Cebrail, hakyň emini, meniň sahip cemalymny gördüňmi?